Özüňden ozsalar, ot alýar içiň. Garyndaşmy, dost-ýar, saňa parhy ýok. Pul bilen ölçeýäň adam gymmatyn. Mertebäň, ynsabyň asla nyrhy ýok. Badak saljak bolýaň, biri baýnasa. Aýakdan asylşýaň, turzýaň oýun. Nebsiňi ýuwdup, garaldyp içiň, Şeýtanyň ýoluna bolupsyň boýun. Bolmalydyr öýdýäň, diňe özüňki. Başgalaň zähmeti gyzyk däl saňa. Ýüzüňe çykypdyr içiň garasy. Beýle bet niýetiň ýöretmez öňe. Göriplikden baýnan adamlar azdyr. Ýagşylyga tutgun hergiz päliňi. Adamlara beýle garaýşyň bilen bir gün.